Hemmäňize salam, gowumy ýagdaýlaryňyz? Inşallah gowudyr. Bu gün bu wideoda size Malaziýadaky telefon, kompýuter, ondan soň kamera, elektron enjamlaryň bahalaryny görkezmek isledim. Men niräk geldim? Şu wagt Malaziýadaky ady Plaza Low Yat diýen bir ýerine geldim. Bärde size hemme elektronik enjamlary görkezerin, bahalaryny, zatlaryny. We bu gün Orazanyň üçünji güni hemmäňiziň orazalaryňyzam kabul bolsun. Şu wagt içine girdim. Bärde şular ýaly kelläňize gelip biljek hemme zat kompýuter, kamera, telefon hemme zat bar bärde. Redmi Note 14 Pro zat bahasam 1899 şuny 4.4-e böläýmeli. Soň bulam sagady öýtýän Xiaomi Smart Band Active. Sagadam bahasy arzan eken 89. Redmi Note 14 Pro Note 14 bahalaram şular ine şeýle. Redmi Note 14-iň özi bu da. Şeýleräk. Bulam Redmi A3. Indi iPhone-lary görmäne gideliň. Ine iPhone-yň nemesi, iPhone satylýan ýere geldik. Olaram göreliň. 16. iPhone 16. Şeýle kamerasyny göreliň. Hmm, kamerasy gowy erbet däl boljak. 128. Bahalaryny ýazmandyrlar. Bu da 16. How much this? Uh, 16. 16 this. Ah. This phone again. 999 bahasy. iPhone 16. Şunu görelim. 16 Pro Max. Hmm. Biraz bulaşyrak. Bir terabaýtlygy bahasy şul ekeni. 14, 16 Pro Max-yň. 7299. Soň 512-ligi bar eken. Şöyle. Hmm. 16 Pro bar. iPhone 16 Pro. Muň bahalaram şular ýaly. Şu taýdan şeýle. 14 inçligi, 16 inçligi bar. Şeýle bahalary. MacBook-laryň bahalary. Şeýle MacBook Air-ler bar. Bularyň bahalaram şular ýaly 3159 Mi 1 MacBook Air M1-ki. Şeýle göreliň. Men öň MacBook Air ulanypdym bir gezek, 15 ulanypdym. Olam ikinji el alamda gowy däl çykdy oň üçin. Köp zat edip bilemok. Ýöne bular gowudyr täze alsaň-da könesini alypdym men. M1 ol M3-i näme M3-niň bahasam 6699. Soň ýene ýene M3 bar ýöne M3 muň bahasam şo 7699 eken. Näme tapawudy bar bilemok muňky 16 eken ramy. AirPod 4-iň bahasy şeýle. Şu nauşnigi bar oň bahasam näme diýýär. AirPods Max 2449. Geldik. Bahalary näme diýýär? Galaxy S25 Ultra diýýär. Manysly diýýär. Bölüp kreditli berýärler. Bu kompaniýalar manysly diýip bere. Taksitlimi? Hawa, her aýda tölemeli. Bular näme? Aslynda Bahasy obşi ýokmy? bahasy, obşi bahasy. Vivo-laň bahalaram näme? Şu 999. Öň garalanypdyr ýok öýtýän 799 bar Vivo 29. Bular-a kän alynanok öýtýän Türkmenistanda. Hemmäňize salam. Şu wagt Media Mod aljak bolýan GoPro-ma kömek etýärler sag bolsunlar. Şu wagt şu jaşda zatlar näme diýip soradym köp ýerde bar hemme ýerde görýän diýip soradym welin olam zat edipdim şu wagt düşündirip aýtdy zat diýýär para gelir diýýär pul gelýär diýip düşünýän ekenler şoň üçin goýýan ekenler. I'm not Chinese, but my boss is Chinese. So this is belongs to him. I'm Muslim, so we don't believe this. Ah, okay, okay. You don't believe? Of course, no. Ah, okay. Başlyklary näme eken? Çyn eken, olar ynanýar diýýär. Onuň üçin aýtdyrlar. Okay, thank you so much. Thank you so much. Thank Bye-bye. you. Bye. Bye bye. Evet, özüme zat aldym, media mod aldym. Yani kameraň daşyna goýulýan, sesini gowy çykarýan zat aldym. Bärde kameralar bar. OnePlus Nord diýip bir telefon bar ekeni. Şeýle. Bahalary şu taýda ýazýar. Şular. 1099, 2599. Men bu telefony hiç görmändim. OnePlus 13 diýýär. Bu da Oppo diýýär. Oppo. Şular ýaly. Ha, kamerasy gowy eken ýana. Şu wagt mene monitor alyp durun. Şeýle ullakan monitor bar. Şeýlelikden şular ýaly monitor bar eken. Şeýle gyrasy ýapyk. Şular bar. Şuny göräýiň da gara. Nä ýukajyk şeýle. Ýukajyk, onam ullakan bir ýeri eplenen ýaly. Şular ýaly GoPro 13 çykypdyr. Bahasy bu 1999. This one can give you 1699. Yes. This one 2899 can get it. Bir zada düşünemokda. Neme, bulam 2999 täze çykany neme etýär şu media mod bilen bile gimbal bilen bile berýär. Şeýle JBL neme galonkalaň bahalaram şular ýaly. Şeýle nemeler bar, gulaga dakylyp aýdym diňlenýän. Olaň bahalary. Içini öz-özi süpürip bar, şeýdip aýlanyp. Şular ýaly. Zat almana geldim, mikrofon almana geldim. Bahasy 50 ringgit, 10 dollar zat bolýar. Bärde iPhone-yň ulanylanlary bar eken. Şular ýaly 12 Pro Max, 13 Pro Max bahalary. Sagatlar bar. Şeýle. Bärde 14 Pro Max'lar bar eken. 256 GB'lar. Bahalary şolar ýaly. Näme öyle 3300 15 Pro Max bar. 3350. Şu wagt şeýle Lenovo-lary görkezipdirler. Lenovo-lary görkezipdirler. Olar ana zatlary, maglumatlary we bahalary şu RM diýip ýazylan ýerdäki bahalary bolýar. Şu ýerde başga bir Lenovo diýýär. Soň bärdäki başga biri, Hytaýdaky başgasy. Şeýle bahalarynam goýupdyrlar. Şu taýdaky bahalary 4 4.4-e böläýmeli nämede. Kalkulýatorda şo baha çykýar. Şu bahalara satýan ekenler Lenovo-lary. Birini hasaplap göreliň. Lenovo IdealPad Slim 314 diýýär. Aşakdakam 315 diýýär. Edil bu, bu kompýuterler däl-de görkezipdirler işte nemelerini, özelligini, zadyny. Şular ýaly. Zat diýýär, RAM şul öýtýän hawa, ondan soň bulam ýady. Şu ýaly kompýuterler bar. Ondan soň näçe diýýär, 16 RAM-y 16 GB diýýär. Näme Misi diýip bir neme eken. Misi diýip bir marka. Bu köpimiziň bildiğimiz Acer, Azer. Bu da näme diýýär, 16 diýýär RAM-y 512 GB. Bahasam 3299 diýýär. Başga nähili kompýuterler bar şu taýda. Ine bularam şeýle. Windows 11. Näme? HP. Ine şu kompýuteri gördüm. Şu kompýuter ýaman gowa meňzeýär. Hem ýeňiljek, agram däl. Näme diýýär? 16 GB RAM diýýär, 1 terabaýdam zady bar diýýär, hafyza ýady bar diýýär. Gowa meňzeýär ýöne. Şu kompýuter bahasy gymmadrak eken ýöne. 4899. Bärde-de HP, HP-iň nemeleri, kompýuterlerini aýdypdyrlar. Ana zatlary, bilgileri 8 RAM, 512 GB, 16 nemesi bar. 16 RAM 16 bolany. Şeýle. Ýady 512, bahalaram aşakdaky RAM edip ýazylan. Dört nokat dörde böläýmeli. Nähili gowy bolýamy, erbet bolýamy bilemok, ýöne şeýle bahalary. Yani kompýutere düşünemok-da, eger görseňiz, hani özüňiz gabatlaşdyryp görüň aňyrdaky bahalar bilen şeýleräk. Asus Asus kompýuterleri görmäne geldim. Bularam bahalary şeýleräk Asuslaryňkam şul öýtýän ýalňyşmasam model şu-da biraz üýtgäp üýtgäp gitýär şu bir zatlar üýtgeýär-de bahalary ulalyp gitýärmika diýýän. Şeýle. Şular ýaly Asuslar şeýleräk. Macbooklar bilen deň-ä how bular Asuslaryň bahalary. Şuny göreliň. Näme diýýär? 8 RAM, 512 GB diýýär. 1899 ringgit diýýär. Arzana meňzeýär şular. Ikinji el laptoplar satýan ekenler şu taýda. HP bar, Acer bar, ondan soň bahalaram diýýär. Näme diýýär? 100 ringgit diýýär. Olam näme, o 22 dollar zat bolýar. Ulandan ýöne. Diýýär, 120 ringgit diýýär, ondan soň ýaňy 4 GB. 200, 200 ringgit diýýär, 5 milliona ýakyn bolýar. 5 milliona ýakyn, ondan soň bu-da 3 milliona ýakyn. Ikinji ulanylan kompýuterlerde satýan ekenler ýanyna çen bilen zatlar ýakyn berýär. Häli nämä gidip barýardym, şol telefon zady görmäne welin, telefonyma näme aljak boldum-da, hany. Telefonymyň bir gapdala iPhone, bir gapdalam Type-C girişli. Onsoň telefonym powerbankdan zarýad almak üçin neme gerekdi? Bir sany adaptör gerekdi. Şol bir gapdal Type-C, bir gapdalam USB. Onsoň geçip barýan ony bir telefon satýana soraýan, şu bolýamy? Şuny ýaly zat barmy sende diýip. Işte kän neme, kän iňlisçe-de bilemok, suratyny alýan, görkezýän. You have this diýýän, ondan soň olam Gördi, ýok eken elinde. O-da aýtýar, Neme diýýär, sen ony alsaňam diýýär, ol işlemez diýýär, sebäbi ol diňe diýýär, beýleki, beýleki girişde bolýar diýýär, hany öz Type-C däl-de beýleki hakyky USB-de bolýar, ol bolmaz diýýär, dur intäk diýýär, saňa diýýär, neme berjek diýýär, powerbank, hany seň telefonyňa bolýan, iPhone-yňa bolýan powerbank berjek diýýär. Onuň, aý, ony berip görkezdi, alýar diýdi, seret gowy diýdi, onsoň. Aý ýok men şo beýlekini aljak bu gymmat düşýär diýýän olam aýtýar neme diýýär ýene-de zat beýleki zarýadnyý berip görkezýär ýok diýýär sen ony alsaňam daksaňam diýýär bolmaýar diýýär şuny al diýýär ýaman gowy original özem diýýär soň sen şuny alla diýýär barla diýýär soň zadyny satjak bolýar-da Men eýtdim beýtdim borlaý men aýlanaýyn diýip gaýtdym soňundan şo diýen adapterim aldym dakyp gördüm bolýan eken ýani gorkuzyp bolanok zat diýişdirip zadyny satjak bolýar käbirleri şeýdiplaý ondan soň geçip barýaň aýlanyp barýaň welin içindäki adamlar bara söwdagärler bäriniň alyp ýolup barýada bara gel gel diýip geçip barýaň on Gel bärik, gel bärik diýýär. Tananoklar, zadam edenok welin, çekip aljak içine, gel, gel diýip, onsoň barýaň, bir zady bahalatýaň, näme etýär. Mysal üçin, ýaňy ýene bir zat görkezdi, 49 diýdi. 49-a satýan diýdi, ýöne diýen bolýar, seň üçin diýýär, näçe, 30-a berjek diýýär. Menem, aý, borla, gerek däl, gaýtjak welin, bolýar, gel, gel diýýär, seň özüň näçe diýýäň diýýär. Onsoň hem Zatda, aý borla gitjek maňa gerek gelýän welin ýene düşürýärler. Düýn maýyn bir bilez, neme bilezik gördüm welin, neme diýdi. Gögem gümmürdäp dur diýeňmi. Onsoň zat diýdi, 90 diýdi. Ondan soň Ýok gymmat bu diýdim welin, ara olam aýtýar. Bolýa diýýär, zady daýyryn diýýär, 40, ýok, ellä beräýerin diýýär. Şonuň ýaly edip arzanlady bilýärler-dä. Siz eger bärik gelseňiz, bir zat satyn aljak bolsaňyz, hökmany suratda neme diýiň, düşür muny gymmat zat diýiň, arzana ber diýiň, o arzanlatýarlar. Mysal üçin, bu gün neme aldym, düýn Media Mod aldym kameram üçin. Ol ýöne internetde-de bahasy şol eken, gaýtam 400 ringide zada ýakyn eken meň alan ýerimde 390 ringit eken menem o ýerdenem arzan eken muny alaýyn diýip aldym. Soň onda kän neme etmedim soradym ýöne aşak bolýamy diýip ýok onda-da ýok diýdi bolanok diýdi onsoň aý boldy şo bahasy şodur diýip aldym soň bu gün tripod aldym kamerama tripod aldym welin on 49 diýdi 45 aldym soň bir Kamera kamerama zat aldym mikrofon aldym welin onam neme etdi 49 diýip durka 40-a berdi. Ýani siz bir aljak bolsaňyz bärde zat bahasyny aýtýan ekenler kän bahasyny aýtýarlar eger siz arzanladaý diýseňizem arzanlatýan ekenler. Şoň üçin hökmany suratda göni alyp gaýtmaňda bärik soraň. Näme bolsada arzan berýärler. Buram Şeýle neme eken-dä bular alyp ýolup barýa, hany barýaň welin, gel, gel, gel bärik gel diýip tananogam ony eli bilen gel bärik, gel bärik diýýär onsoň näme gerekdiginem bilenok maňa ony ýöne geçip barýan ony gel bärik gel diýip onsoň haý mis, haý mis diýip bara bular. Onsoň şon ýalyrak şony aýdasym geldi, hany bir zat aljak bolsaňyz bärde. Ondan soňam men neme Geldim bärik gelemde hiç hili iňlisçe bilemok bilemok ýani şu adam üç dört gün boldy. Gezip bolýan eken ýöne biraz neme bolýar keýp alyp bileňok kän bir. Mysal üçin barýaň zat neme etjek bolýaň aljak bolýaň welin telefona ýazyp google-a ýazyp çewirip durmaly. Soň eýdip beýdip düşünişip bolýar olar bilen google-a ýazýaň zat etýäň welin ýöne ýene-de iňlisçäni gowy bilseň gowy bolýar. Ýöne bilmänem Gezip bolýan eken. Eger gaýtmak isleseňiz gaty bilemok iňlisçäni zat gelmäýin zat diýip düşünip oturmaň internet alýaňyz onsoň google bar hemme ýerde gowy işläp dur google-a ýazýaňyz şeýdip zat etdim. Menä şeýdip aýlanyp ýörün şu wagtlykça biraz iňlis dilimem gowulaşyp başlady. Her gün bir zat öwrenýän diýen ýaly. Gaça şolar ýaly.